Salam. Sizin akballar adlı sahipamıda şu sözleri yazmak bilen bir zat isledim. Men 2019 ýylyň sentyabr aýynyň 7-sinde durmuşa çykdym. Şondan soň gelin diýen dünýäniň nähili kynlygyny hemem agyrdygyny bildim. Onu da öýe girdiji getirmeýän geliniň akballary bardy aýdasym geldi. Men hiç okumadım. Hiç kazancım yoktu. Kara zähmetimden başka şol öýe hiç hileki girdijim yoktu. Gaýnatam var, gaýnenem bardy. Dädemiň dogany gaýnenem. Özümem söýüşip bardym. Özümden ol eltim baranymdan maňa gün bermän başlady. Görenim gurgu çekenim jebir boldy. Ýöne men ýollaşym bilen bagtdylym. Bagtly ýaşaýardym. Men üçin ýollaşyň gowy görmek, şol öýü gowy görmekdi. Käbir zatlar çekmelip düşünýärdim. Ýöne uzağa çekdi. Şoň üçin hem günlerde bir gün biz öýden çykyp gitmeli bolduk ýollaşym bilen. Menim işlem ok. Şu wagtlar ýollaşymam işlem okdy. Kyn boldy. Biz bir ýyl Gumdagda ýaşap, soň ýene Madaga göçüp gitmeli karara geldik. Gaýnenemi, gaýnatamy saklasym geldi. Nem üçindir gelin olup gaýnly ýaşasym gelýärdi. Ýene ýydymyza gitdik. 3 ay ýaşandan soň gaýnenem aýryldy. Gaýnenemiň soňky ýoluna urudymyzda menem aglap oturduk. Şo ýagdaýda da eltim gowy edip bilipdi. Birdenem ähli goşlar ýükläp çykyp gitdi. Men gaýnatam bilen ýurjym ýollaşym bilen galdym. Gaýnatama seretmek isledim. Ýurjymy sakladym. Karız kowul edip ýurjymy ýerdik. Ýöne ondan taýly alkasyny almadym. Hiç kimim ýurjymy taýlaşdyrdyň diýmedi. Özüm kyn ýagdaýda. Hiç zat ýok ýagdaýda karız kowul bilen. Soň biraz Türkmenbaşda ýaşamaly bolduk. Ýene gaýnatamy biz saklap başladyk. Men hyzmatlarym bilen, men gelin bolmaklygym bilen. Ýöne o da meni bir kän halap baran okdy. Näme üçindir gelýän geliniň haýsy öýe girdiji getirýän bolsa, şolar gowy görýärdiler. Hatda karız kowul edip taýlandyran ýurjymam, 10 günle öýümde gelini bilen saklan ýurjymam. Näme üçindir şu hojalykda meni hiç kim halamady. Ýoksa men şolaryň ody bilen girip kül bilen çykýardym. Durmuşum men nähili gowy geliniň suwud edýärdi. Gaýnakejim çagat bilen ýollaşyndan aýrylyşyp ýene maňa geldiler. Onu men saklaýan. Saklandy da olam bizden näme gele. Gaýnatam gowy gadanya ýöne bize hiç hil kömek eden ok. Bir aýyny da şeýle bir minnet edip berýär. Menem inde näme çygym bilem ok. Şuratlar bolmagyny maşgalatyna şunça wakalar bilen ýaşanymdan soň ýollaşym bilenim arama çykyp barýar. Derdim öýe aýtsamam çekmeli bolýan diýip maslahat berýärler. Kime derdim aýtjagym bilmedim. Men şu ýazanlamy jaganlandyryp berseňiz, özüme size içim döktüm, başka hiç çaz içim döküp bilem ok. Men gadrym bilmeýänler görse bolýar. Sağ olun, haýyşymy ýerine ýetirip berin. Ýüregim giňär ýaly. Hemem öýe aýlyk alyp gazanç getirip bilmeýän gelinleň hemmesiniň hem gadrlarynyň bilinmegini isleýär. Hemme zat pul bilen çözülmeýär ahyry. Maşallah.